Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary, hormatly tomoşaçylarymyz. Bugun gözel paýtagtymyz Aşgabatda Türkmenistanyň fenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň sergiler zalyna İran Islam Respublikasynyň İran proje adly ýürütülişdirilen sergisi geçirilýär. Mehribanlar, biz hem bu serge Atavatan media toparymyz bolup gatnaşmana geldik. İran Islam Respublikasynyň Yüvegoloy karhanasy gatnaşýar. Ýagny olar gurulşyk puwdawna degişli karhanalar özleriniň gurulşyk materiallary, daş, sement, elektrik tok enjamlary, fagly goraş enjamlary, jaýlar ışıklandyryş enjamlary, kranlar bilen bu serge gatnaşýarlar. Şeýle hem tehnik inženerçilik hyzmatlaryny köderleýän karhanalar bolsa, özleriniň newit, gaz, newit chimiýa, owa hojalyk önümlerini bugünkü bu serge köderleýärler. Hormatly tamaşaçylarymyz, gelin şu ýerde bugünkü bu serge gatnaşyjylarymyz bilen söhbetdeş bolalım. Mehriban tamaşaçylarymyz, hemmemizin görüşimiz ýaly bugünkü bu serge İran Islam Respublikasyny özüniň hali önümlerini hem bugünkü serge köderläpdirler. Gelin şu ýerde İran Islam Respublikasynyň öndürýän hali önümleriniň işlenişi bilen tanış bolalım. Salam, özüňi bilen tanışdyrsaňyz. Salam, men Selvi Orazowa, men Medeniýet Merkezining farsly öwrençisi. Biz Türkmenistanaky geçirilýän İran Islam Respublikasynyň Türkmenistanaky İran proje sergisine gatnaşan. Men biraz gysgaça hallar barada aýtmakçy. Şu hallar İrandan gelýän, elle dokulýan işler. Bular dünýäniň ýüngünden, ýüpekden ýasalýar. We produce petrochemical products different polyethylene grades, and we are here and attended this exhibition, Iran project. We are happy to be here. Assalamu alaikum. Muhammed Karaca, İran İslam Republikasynyň Gulistan vilayetinde ýerleşýär. Bizim zavodumuz Şayan Sazı. Metal konstruk zavod skladlaryny öndürýär. Endi Ştaýda Türkmenistanyň önümlerimizi eksport etýär. Türkmenistanyň zavodlary metal konstruk boýunça näme haritler zavodlar kurmak için şonu kurulap berýär. Montaj edip berýär. Zavodumuz Gulistan vilayetinde Akkala şäherinde ýerleşýär. Endi näme hyzmatlar bolsa şu wagtda Türkmenistanyň işläp otýar. Näçe zavodlar kurulýar. Berde serge gatnaşyp otýar. Sandviç panellerini üstüne yapıp teyyar komplekt hödörläp bilýär. Sandviç panel bir steynerler gadasına koyulýar zavodlar. Bir-birini dişläp muny gadasına koyýar. Bular patolar üçin krişan üstünde ýağış geçmeden nakşetdir ýerläp, gurnap montaj edip berýär. Şu wagtda näçe proýekt gidip otýar? Türkmenistan'da, Aşgabat'ta Pramzon'da işlenen otuz zavodlar gurnap tekmillep berýär. Her hilde soralar bolsa biz hyzmatyňyzda. We are here in order to find opportunities for investment and finding solution in order to increase the mutual
business between Iran and Turkmenistan. For these exhibitions, I like to thank the governments of the Turkmenistan and especially the president of the Turkmenistan for holding these exhibitions in order to provide the situation to introduce our company. Mehriban tamaşaçylarymyz, ynha görüşimiz ýaly bugünkü bu ferga diňe bir gurulşyk puwdawyna degişli kärhanalar, şeýle hem tehnik inženýerçilik hyzmatyny ködürleýän kärhanalar däl. Eýsem Eýran Islam Respublikasy özüniň öňürýän awtologlaryny hem bugünkü bu ferga ködürleýärler. Eýran Islam Respublikasynyň ölme we senaat ösüşlerdäki we tehnologiýalar puwdakdaky iň soňky gapananlaryny açyp görkezmäge giň mümkinçilik döredilen bu ýöretelişdirilen gözden geçiriliş Türkmenistanyň Sowda Senaat Edarasynyň binasynda ýaýbanlandyryldy. Bu giň ýerimli çärede goňşy döwletiň öňdebarjy kompaniýalarynyň ýüze golaýy, gurulşyk enjamlary, metal önümleri, durmuş enjamlary, sanitar tehnika we ýuwjy ferişdeleri, senaat hemde lukmançylyk enjamlary ýaly uğurlaryny, şeýle hem awtolog önümleriniň ençeme görnüşlerini serginiň mehmanlaryna hödürleýärler. Serginiň çäklerini Türkmenistany we Eýrany işewerleriň arasynda özara hyzmatdaşlyk ösürmekde we ykdysady gatnaşyklar giňetmek boýunça bir näçe çärelerin geçirilmegi göz öňünde tutulýar. Sergi 19 noýabr üçin öz işini dowam etýär.